بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatly cemaat, hurmatly momin musulmanlar, hurmatly tuğandar. Hazır emin inşallah çoğun Şeyh Zunnundu kıssasını, keremetini aytı berебиз maşallah. Harun Raşid'in doğrunda ötkön, Harun Raşid degen çoğun padış ötkön, uşunu mine zamandaş. Harun Raşid kündördün bir kündö vazirlerini alıp, askerlerini alıp, ayalı Zubda degen ayalını alıp, aňçylyk uğa jönöýt. Ketbessa daryanyň jeginde Şeyh Zunnundu körüp kalat. Laydan mınday üýlerdi jasap atypdyr. Harun Raşid karap, bul akıldan azyp kalganba, aýnyp kalganba, ne bolup kalgan bul? Şeyh Zunnun, biz öte urmatap syylap ýüretilek degende Zubda degen aýaly öte akyldy, zehindi, oýçul. Ol aýtyp bir aýtpeňiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peygamberler jalpy peygamberler nubuwat peygamberlikti aşkary kılat. Owliyalar darajany keremetdi öler ölgüçe jaşyrat. Bular mahlukdyň közüne bir akylga sykpay turgan nakla işlerdi jasaýt. Allah Rabbul İzzet'in alında öte derejeleri büyük bulut. Andan köre düşünüz, barıp duasını alıp bana giteylik. Assalamu alaikum oğliyam de ona Harun Raşid. Salam berет. Ve aleykum assalam. Kelingizler. Ne kılıp atasysy mana üy jasap satyp atam deyit. Şu laydan bolgon üýlerdübü, oňçuk üýlerdübü dese owa. Kança bir dinar, mana men bir dinar berdim bana şu aýalyma aldyk şu üýde. Duaňyzy beriň biz ketip atabys aňçylykka. Allahu ekber. Safaryňyzlar behatar bolsun. Kıskası uğa varıp keli varan Harun Raşid jetap düşündü. Allah Rabbul İzzet çoğun kasırdı körsetöt. Ana periştelerden suraýt bul kimden kasırı dese. O yazılıp turat gatdy deyt. Okunçu deyt. Karasa Zubda dep yazılanken kasırda. Maşallah. Anan oygunup ketet. Oygunup ketip aýalyna aýtat. Düşdük. Tabir kılıp bol şu keçegi oğlanyň satkan üýe jür baryp emis sizge dan alabys. De onan kese dağı Şeyh Zunnun laydan jasap koygan eken. Assalamu aleykum Şeyh Zunnun oğlanyam. Aleykum assalam kelingizler. Ne kılıp atas? Keçegi deýle satyp atam. Kança bahasy? Dese 100 dinar. Koysoňuz şu keçile 1 dinar galdyk go. Keçegi soda al nasiya soda bolçu. Bugünkü soda nak dep bol Harun Raşid'den düşüde körgün düşünü Şeyh Zunnun bilip koygan eken maşallah. Mana kanday owliyalar, kanday taza adamlar, kanday keremetli adamlar ötkön maşallah. Şular bardagy şu derejege kiçik beylik menen, takwalyk menen, kızmat menen, kurbançylyklar menen maşallah jetken. Uşul derejelerge. Hani endi şu dünýäniň misali beýişke, ahiretke salıştyrmaly. Şu janagy oýunçuk jaş ballar oýunçukdan oýnaýt go, oşol salıştyrsak bolat. Köpçülik alımlar enenin içindeki kursakdagy alam menen mana ol alamga salıştyrgan kendir. Enenin içindeki şol balaga 4 aydanan şol can salgyç perişte kelip can salıp baktılı, baktsızlık, anın taqdyry, kança ömür, kança rızkı bardygyny jazyp anan aýtatken inşallah sen 9 ay 9 günden keyin bir keň alamga barasyň, çegi jok. Öte keň alam çygyşdan başga çeýin köp çarçaýsyň anyp basa berip. Köp çoň dünýä dese koýsaňyzçy, şu dünýeden çoň dünýä bar bu maňa dep periştege şöntüp aýtatkende. Mana ol dünýä menen 5 kardagy
Dünýe menen şul dünýeni salıştyrsa bolat. Mana ol çoň dünýe diýip atabys, çoň alam diýip atabys. Beşike salıştyrmaly ahiretke. Enenin içindeki alam syýakdy ekenda. Mana kebir adamlarga ahiret bar, hayatda tübelük, beş var maşallah. Hala beşte tübelük yaşaýbys, oruw jok, sırkow jok, düşmanlyk jok, hasat jok. Bardyk nerse bar inşallah. Deseňiz goýçu, işenbeýim nauzubillah. Kim baryp kelipdir aljaka. Mana şol alam, şol keň alam, şu dünýe, yaşap atkan hakyky dünýe şu bol diýdi. Bayağı inenin karının içindeki jatkan balasy ýakdy. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.